Onsoň İsa şägirtlerine insan oglunun köp görgüler görmelligi, ýaşullar, ýolbaşy ruhanlar, Tövrat muallimleri tarapyndan ret edilmelligi, öldürilmelligi we 3 günden soň dirilmelligi hakynda öwretmäge başlady. Ol bu sözleri açyk aýtdy. Petrus bolsa onu bir çete çekip, onun aydanlarına karşı çıkmaya başladı. Emma İsa öwrülüp şägirtlerine seretti ve Petrus'a, "Çekil öňümden, şeytan! Sen Hudaýyň işlerini däl de, insan işleri hakda oýlanýarsyn," diýip käýedi. İsa şägirtleri bilen birlikde mähelläni de ýanyna çagyryp olara şeýle diýdi: "Kim meniň ýzyma ermek isleýän bolsa, özüni inkar etsinne, haçyny alyp ýzyma düşsün. Kim janyny halas etmek islese, ony ýitirer. Ýöne kim janyny meniň we hoş habaryň uğruna ýitirse, onu halas eder. İnsan tutuş dünýäni gazanywam, janyndan mahrum bolsa, ona näme peýdasy bar? İnsan öz janyna derek näme berip biler? Bu biwepa, günäkär neslin arasynda kim menden we meniň sözlerimden utansa, insan oglu da atasynyň şöhratyna, mukaddes perişteleri bilen gelen mahaly ondan utanar."